Al atanın qadırın aytayın, ananın qadırın aytayın, balaga degene ıhlasın sanaga salıp bayqayın. Esine düşsün yelpildep qaz baskan qadam taytayın, yer jetken soňa yaňsaýsın äkeň menen şeşeňniň adam bol degen ayqayın. Äsli ayat hadisten arzalygy Allah'nın maylı koca babadan sabasın sözdün şayqayın, sabasın sözdün şayqayın. Ve tuğanında kuvangan, dünya malın bulangan, aman bolsa balam dep Allah'dan medet surangan. Jerdemiňe ýaragan, kabağına karagan, jolawşy bolup öý getkende sagynyp kelgen daladan. Münasip atkan ayım mindirgen, jarasar giyim kiydirgen, karnaşar dep kabap bop kasyňa tamak üýdirgen. Ayıgına mindirgen, jerge kıymay koyarga yetegine siydirgen, 62 tamırına öldün Kuday üydirgen. Mektepke berip oy şasında tanıtıp kıblap bildirgen, jylasaň göňlaý şüdegen, kuwansaň tasyp ödegen. Körgüňe köňlüsip Allah'dan ömür tilegen, äkiňde kıbla kamkoryň tabylmas mınaw dünýede. Mehriban oy şanake, äkiňde ölmes bolsaý şoý, hasret bolup köňülge kapalyp kelmes bolsaý şoý. Her perzentda Hudaýym jetimde kılmas bolsaý şoý, al äkiniň kadryn ol men göz teride gezde bilseý şoý. Kötergen mehnet tartkan tötünün yenbeginde yetölgen, ziyarat kılıp sıylasan kemimiz kublam ekeninem. Kadırın onun ayı bilmesen, kızmetinde jürmesen, aramız alım bolganın urganı Kuday jeteninem. O jaksylyk kılgan ayı piriňe, jamandy kılsaň tiride jazaňdaý Allah tartkızar, orun jok jannet mekennem. Ağzına aksut yemizgen, şaynap tamak jegizgen, osu bir jarık dünýäge sebepker bolup kelgizgen. Kuyrukta şaynap ayy may bergen, kundaktap jerge jay bergen, onun kılgan kızmetin künnünen julduz ay görgen. Ananday aziz mehriban tablar sagan gay jerden, aňyldap dawsyň şykkanda şykbagan jyra kasyňdan küýselip jana aşygan. Karaňgyda jylasaň tanygan görmey dawsyňdan meýriňdi suga gandyrgan mehriban barma osudan.
Allah paygambardan soň küllü jaqyny dosuňdan kıyametke ketkenşe ölşewli ömür ötkenşe köbelekden aynaly perwana bolgan basyňdan agy tegini sarıltkan yerine yemşek dartkan karnına görek barıltkan belinden batıp bilgansan jirkem böýjüp arıltkan muzdayda besige tayangan jylasaň şoşup oyangan anaňday gam gorbarmeken janyňa jagny sayangan onun kızmet esinen ne bolar janın ayangan ayazlı günü aynalı bulutlu günü burulgan jas näresde günüňde kayrılıp kelgen kırımdan ıslık penen ay suuqa perzenti üçün urungan dünyada Hudaý jaratkan mehriban kılıp burunman kargırsagına ol keňitken kasemşegine oy jibitken aňyldap jatyp awursaň jarymda jasyn gemitken aynalayyn oy degeni jan jüýüňdi ýeritken bulbuýapa jalganda anaňda ölmes bolsaýşay anasy getip hasretin balada görmes bolsaýşay o şer jürek bolup artynda kalada vermes bolsaýşay kapa bolup köňüliň nalada görmes bolsaýşay her perzenti Hudaýym jetimde kılmas bolsaýşay al ananyň kadryn ol men kız terdi gezde bilseýşay